Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşda baqy tarapy ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşip başlaýar. Şuň Türkmenistanyň saglyk guraş we derman senaty işgärleriniň güni ýurdumyzda köp orly saglyk düzüminiň üstüne ýetiren lukmançylyk ulgamynyň täze ýeri deskalarynyň açylyş dawaralary boldy. Şany sene gabat gelen dawaralary hormatly prezidentimiz Gurbanyguly Berdimuhammedow gatnaşdy. Milli liderimiň ýol başçylygyna saglyk guraş ulgamyny hemme taraplaryny döwür baplaşdyrmagy, Türkmenistanyň ýokary halkary ölçüleriniň derejesinde lukmançylyk hyzmatlary bilen üpçün etmäge gönükdirilen saglyk döwlet maksatnamasy üstünlikle amal aşyrylýar. Ýerden döwlet başçylygynda paýtagtymyň Bekirow köçetiniň ornunda täze gurulan halkara ýanyk şikayetlerini bejeriş merkezine geldi. Şuňky dawralan baky bir taraplamydan şanly 25 ýylyna bagşlanan bayramçylyk çerelerine badalga berýändigini bellemek gerek. Hormatly adamlar, gadyrly mehmanlar. Şuň bir täze senamamyz boýunça ilkinjide ýurdumyň saglyk guraş we derman senaty işgärleriniň bayramy giňden belläp geçer. Pursatdan peýdalanıp sizi hemde ýurdumyň ähli saglyk guraş we derman senaty işgärlerini bir ajaýyp bayram bilen tüýsürekden gutlaýar. Hormatly adamlar, siziň bilşiniz ýaly Garaşda döwletiň konstitusiýasyna jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatlygy adamlar diýilip bellenýär. Şondan var halkymyza ýokary hile, lukmançylyk hyzmatlaryny üpçün etmek, raýatymyň ömür dowamlygyny uzaltmak biziň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň birine ýewirli. Büyük akıllar şahyrymyz Magtumuly Pragynyň sağlam gadyryny bilgil hassa bolmadan burun diýişi ýaly insan sağlamlygyny öwrenmek, onuň gadyryny bilmek halkymyzyň gadymdan gelýän ýöregesi. Biz atawalymyz sağlam, baýlam diýen pehimden uğralyp raýatymyzyň sağlygy hem bagty durmuşdy, ýaşamak üçin ýola goýan tutumly işlemleri döwrüň hem talaplaryna laýyklykda dowam etdirýär. Hormatly adamlar, gadyrly mehmanlar. Garaşda atamyzyň saglyk guraş ulgamy büýüklügi sürmekden dünýä derejesine çykarmakda biziň kabul eden saglyk döwlet maksatnamamyz mühim ähmiýetde eýerdir. Şoň üçin berkara döwletiň bagty döwründe bir maksatnamada gözüňe tutulan wazifeleri durmuşy geçirmek boýunça ýurdumyzda äger uly işler amala aşyrylýar. Ulamy kanunçylyk binýadym barha pogtolandyrylýar. İnsan saglygyny goramak bilen keseliň öňüne almak saglyk döwlet maksatnamasynyň esasy wazifeleriň biri bolup durýar. Şundan oňaryp bir keseliň öňüne almaga köpçülükde medeniýet saglyş hereketini, saglyndyrmyş ýöreliklerini işçileşdirmäge,
rahmet bilen din jalşy ot goşturmaýym aýatyn üns berýärdi. Ýylatymyzyň durly gatdaklarynyň arasynda saglyk goraş, öňalys barlaklaryny, bijiriş çärelerini geçirip durýar. Biz boldy. O hem netijeleri gazandyk diýip arkaýyn aýdyp bilýärdik. Bu bolsa ýylatyň ömrüniň ortaça dowamynyň artmagyna, keselçileriň peselmegine, howply ýokunç keseliň ýok edilmegine mümkinçilik berdi. Rahatlyň saglygyny goramak goýunça sowatlyk hem artdy. Dowlatyň saglyk goraş bolan ert uly meşhur hem mali serişdelerini goýberýär. Ýa-da döwrüň innowasion tehnologiýalaryna, öňde barjy lukmançylyk alymyna tejribesine esaslanýan bütün dünýä saglyk goraş goramasyň ölçeglerine laýyk gelen ýok hem netijeli saglyk goraş ulamy döretmek hemde kämilleşdirmek wagt hem netijeli işler üstünlükli amala aşyrýar. Ulgam maddi nizamyň binýadyny halkara nugularyna laýyklykda pugtulandyrmak işler hem netijeli dowam edýär. Hormatly adamlar, adyrly mehmanlar. Bir garaşyl watamyzyň durly künjeklerinde häzirki döwrüň iň kämil lukmançylyk enjamlar bilen üpçüneden ýürütürüşdirilen hastahanalary, saglyk öýledir we anyklaýyş we ene mehri merkezlerini, saglygy dikeldiş şupahanalaryny, derman atenaty kärhanalaryny giň gerim bilen gurup ulanmaga berýär. Olaryň işlep hem gelýänlerine durukny täzelemek işlerini geçirýär. Faala saglyk goraş ulgamynyň hem berk binýady döredilip tele lukmançylyk hyzmatlaryny ýola goýýar. Amala lukmançylyk esasy şert ýok bunda. Lukmançylyk alymyny ösürme, ökde hünärmenleri taýýarlama, olaryň hünär hem derejesini ýokarlandyrma, uly üns berip dünýäniň ussat hünärmenleri bilen tejribe alşmak üçin hem şert döredýär. Alparan açık kapılar siyasetimiz netijesinde ýurdumyzyň saglyk goraş ulgamyna dünýäniň ösen döwletler giň gerimli hyzmatlaş barha giňelýär. Burada Germaniýa, Awstriýa, Ýaponiýa, Amerikanyň Birleşen Ştatlary, Koreýa Respublikasy, Russiýa, Türkiýe we beýleki döwletler bilen gatnaşyklary ýygyderli ösürilýär. Şeýlemi bütün dünýä saglyk goraş guramasy, Birleşen Milletler guramasyň çağdyry we ýylat aganlary ösüş maksatnamasy beýlik awraly halkara guramalar bilen özara behbetli işe hyzmatdaşlyk alyp barýar. Hormatly adamlar, ýylatyň saglyk derejesini ýokarlandyrmak goýunça durmuşa geçirilen strategiýa döwlet siýasatynyň mühim ogurlarynyň biridir. Şoňa da ýurdumyz ýylaty vaksinalar we immunizasiýany öpçün etmekde sebitli öňde barjy ordy eýerýär. Häzirki wagtda milyonlalyş sanjym tertibine laýyklykda jemi 14 sany ýokunç kesele garşy öňüne alyş sanjymlary döwlet tarapyndan töleksiz geçirilip olaryň guruşunyň görkezleri ýokary derejede saklanýar. Geçirilen hem giň gerimli işleriň netijesinde ýurdumyzyň gyzamak we gyzylja keselleriniň hem ýok edilenle barada bütün dünýä saglyk goraş guramasyň Ýewropa sebitlerden bürosynyň halkara guwannamasyna munasip boldy. Garaşly döwletimizde drakonkulyoz, poliomiyelit, gyzarma keselleriniň ýok edilenligini, onuň demir hem foli turşuly bilen baýlaşdyrylýanyny garaşly döwletleriň arkalaşygynda ilkinji dünýäde bolsa dördüncü bolup nahar dowlatynyň halkara ölçeglerine laýykda ýortlaşdyrylanyny tasdikleýän resminamalar goýulýar. Bu bolsa halkymyzyň ýaşaýan durmuş şertlerini ýygyderli gowlandyrmak, saglygyny berkitmek, saglyk goraş ulgamyny has kämilleşdirmek ugruna geçirilen işler hem dünýä jemgyýetçiligi we halkara guramalary tarapyndan karar edilýäniňi aýdyň görkezýär. Hormatly adamlar, adyrly mehmanlar. Ine biz şuň hem garaşly döwletimizde mehriban halkymyzyň jan saglygyny goramak,
havadan durmuşunu üpçün etmek bilen mağli, yine de 2 tane dögrewap Lukmançylyk binasını asyp işe girdi yani. Yurdumuzda sağlık uğraş ve derman senagat işgallarının acayip bayramy bellenýän şu saatlyk bugünde Merkezi Aziýanyň göwfer gaşyna bolan paýtagtymyzyň iň gözel kunjuklaryny görüp berýän halkara ýanyk şikayetlerini bejeriş merkezi bilen estetiki merkezin açılıp ulunmağa bermeyi berkara döwletimizde halkymyzyň bagça durmuşdy. Sağdyn ýaşama uğruna edilýän aladarlaryň ýende bir hem aýdyn mysal. Doğuluk Türkiýanyň GAP inşaat kampaniýasy tarapyndan gurulan 5 hatly döwrewap halkara ýanyk şikayetlerini bejeriş merkezi 130 orundan ibaret. Olaryň 20'si çağalar, 80'si hem uly adamlar üçin niýetlenýänler. Onuň galan 30 orunda bolsa, plastik dikeliş, kirurgiýasy hem de güýçlendirilen bejerigi bölümleri ýerleşýär. Umuman Amerikanyň düzüminde tiz kömek gullugyny kabul ediş, maslahat beriş, anyklaýyş, bağlahana, ýanykdan soň şikayetler adarlyp hereket etmäge ýardam berýän dikeldiş, endoskopiýa, ziýansyzlandyrys hem de ýatymlaryň bejeriş bölümleri bar. Merkezde bir wagt 6 näsan bejeri almak üçin niýetlenen bir we 2 orunlyk bar kameralar hem işleýär. Bu orda ýanyk şikayetlerini hiç böktünsiz bejeri geçirmäge Lukmanlaryň dole mümkinçilik berer. Şypaly berdiňi suw bilen ýanyk şikayetlerini bejermekde balneologiýa hem bölümi esasy oruny eýelýär. Merkezde ornaşdyrylan, ýürütürüşdilen hem enzamlar kvars çäýiňiň üstünden geçýän ziýansyzlandyrylan howar kalem agyr derejeli ýanyklar ýasaklaryň dertden tiz hem saplanmagyna umut ýardam eder. Binanyň ikinji gatyndaky 4 zalym awarat operasiýa bölüminde ýanyk yaralaryny emeli derewlerini örtmek, aratsalamak, boğunluğun hareketini dikeltmek amallary plastiki operasiýalar hem yerine ýetirler. Merkezin reanimasiýa otoglar ýanyk yaraly hem näzaglar bejermek üçin zerur bolan çyýylylygy we gyzynlygy sağlayan enzamlar bilen üpüşün edilýär. Bu orada näzaglaryň ýagdaýyny tiz wagtda kadylaşmaga kömek eder. Umuman bu merkezde ýanyk şikayetlerden ejir çekýän näzaglar dertden salt gutulmaklar üçin ähli mümkinçilikler bar. Hormatly adamlar, gaderli mihmanlar. Estetik merkezi hem raýatlarymyzda gözellik we estetikden ähli uglar goýunça ýokary hili kosmetologik hyzmatlaryny etmek üçin ýurur şertler döredilir. Bu ýerde dünýäniň öňde barjy ýurtlarynyň kampaniýalaryň häzirki zaman innovatsion tehnologiýaly lukmançylyk we ýürütülüşdir enzamlary oturdurulýar. Estetik merkeziň bölümlerinde insan bedeniň hem gözelligi üçin bejeriş sağlaş hyzmatlary bedeniň agrymyny sağlamak goýunça bejeri işler geçirilir. Owkulamak, rahatlandyrjy, sagalyş, derlekçilik hyzmatlaryň beýleki lukmançylyk emleri ediler. Dawanyň durly kesellerini, şozany süýjüli diabet sebäpli dörýän alamatlaryny ilki döwürde ýüze çykaryp bejermek we beýleki hyzmatlar hem amallar aşarlar. Amerikanyň estetik kosmetologiýa bölüminde kosmetik aratsallama, gözellik emleri, ýüzüň owkulamasy, lazer bilen ýaşartmak, gözellik we sagalyş bölüminde bolsa adam bedeniň gözelligi üçin bejeriş sagalyş hyzmatlary ýerine ýetirler. Merkezde raýatlarda bu urdan zerur hem maslahatlar berilýär. Bu ýerde estetik gözelligiň umumy bolary boýunça okuwlary, yerli hem adaşa ýurt hünärmenler bilen treningler geçirmek,
Hüner kämilleştiriş tapaklarını uramak hem gödegünde tutulýar. Estetik merkezde video konferensiýalary hem okulary geçirmek üçin 48 orunluk okul aly kosmetik serişdirleri hem de lukmançylyk gurallardır, efaklary bolan dermanhana hem işleýär. Umuman bu ýerde insanyň estetik gözelligini üpçün etmek üçin ählem şertler döredildi. Edi vatandaşlar. Indi bir täze merkezler ikisi hem halkynyň hyzmatyna taýýar. Hormatly adamlar, gaderli mehmanlar. Sözüm ahirine men sizi ve mehriban halkymy sağlyk uğraş hem derman tenaty işgäriniň bayramy şeýlem halkara ýanyk şikayetlerini bejeriş hem de estetik merkezleriň açylyp ulanmagy berilmegi bilen ýendirýär hem tüýsürükden gultaýar. Sizin ähliňizde bir jan sağlyk, uzak ömür hem bagtyar durmuş. Täze açylan merkezlerden işlejek lukmanlara bolsa hem ol üstünlükleri arzu edýär. Soňra hormatly prezidentimiz sözüne dowam edip, Türkmenistanyň saglyk goraş we derman senagaty işgärleriniň günü münasibetli täze açylýan estetik merkeziň Türkmenistanyň senagatçylar we telekiçiler birleşmesiniň agdalary tarapyndan gurulanyny belledi. Munyň özi ýurdumyzda döwletimiz tarapyndan telekiçiler üçin ähli mümkinçilikleriň düredilýänini alamatlandyrýar diýip, hormatly prezidentimiz mundan meýlekde ular üçin ähli taraplaryň golluglaryň beriljekdigini aýtdy. Döwlet başçylygymyz bugünkü bayramçyk dawralaryna dünýäniň dürli döwletlerinden köp sanly mehmanlaryň gatnaşýanyny belledi. Olaryň hataryna Germaniýaly meşhur lukmanlar bilen alınıp barlayan hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň ören uludygyny belläp, döwlet başçylygymyz olary özüniň minnetdarlygyny bildirdi. Hemde mehmanlara ýüzlenip nemes diline şeýle diýdi: Sehr geehrte Damen und Herren, bei dieser Gelegenheit möchte ich allen Ärzten und Fachärzten aus Deutschland für ihren wichtigen Beitrag zur Entwicklung des Gesundheitssystems Turkmenistans danken und unsere Absicht bekräftigen, die fruchtbare Zusammenarbeit weiter zu stärken. Gestatten Sie mir nun mit großem Respekt das Wort Herrn Dr. Ulrich Schaller, Augenklinik Herzog Karl Theodor, München zu erteilen. Bitte, Dr. Schaller. Şoňur hormatlanýan Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanly Berdimuhammedow, hormatly kärdeşler, hanymlar we jenaplar, bugün Türkmen halky üçin ajaýyp we bagtly günleriň biridir. Sebäbi täze hassahanalar açylyp ulanmagy berilýär. Şuň bir ýerde bolmak isleýän, emma COVID-19 pandemiýasy sebäpli gelip bilmedik Germaniýaly kärdeşlerimiziň köpsi bu hassahanalarryň açylyş dawarasy münasibetli iň gowy arzularyny iberýärler. Şuň agyr ýanyk şikayetler alan niýetlary bejermek üçin ýörüýti merkez açylýar. Ýanyk şikayetlerini bejermek Lukman we filosof Ibn Sinanyň hemde günnogur lukmançylygyna ýüňdenim mälim bolupdyr. Men lukmançylyk merkezleriniň açylyşlaryna bir näçe gede gatnaşdym. Her merkez öz bolşulygy we aýratyn binagarlygy bilen tapawutlanýar. İşgärler ilmidama ýöňde duran meseleleri çözmek üçin ýörüýte taýýarlyk görýärler. Bu ýerde de hemişe we ähli gurda lukmançylyk puwdagynyňky German Türkmen hyzmatdaşlygy özüniň aýratynlygyny
we öz borçlugyny görkezdi we suwut etdi. Bu ýakyn hyzmatdaşlyk inni 20 ýyldan owrak wagt bäri dowam edip gelýär we lukmançylygyň köp ugurlaryna durnukly ösüşe ýardam etdi. Lukmançylyk bu adamlary hyzmatdaşlykda birleşdirýän ajaýyp esasdyr. Bütün dünýäde adamlar dürlü ketellerden ejir çekýärler. Şoň üçin siýasatçylaryň we lukmançylyk puwdagynyň işgärleriniň esasy wezipeti dogry hyzmat edilmegini üpçün etmekdir. Şoňa görä-de öýüdi hem Lukman bolan Türkmenistanyň prezidentiniň saglyk goraş siýasatyna köp üns bermegi üren wajypdyr. Lukmançylygyň diňe bir tarapyna ünsi jemlemän, eýsem lukmançylyk meseleleriniň ähli gurlaryna gödөгçilik edilmegi munyň aýdyň mysalydyr. Şeýlelikde täze halkara ýanyk şikayetlerini bejeriş hemde estetik merkezleri bar bolan merkezleriň arasynda ýene-de bir aýratyn bir böleg bolup durýar. Üznükde bilime we hüner taýýarlygyna maýy goýmak bir de ünküti ýaly möhümdir. Biz bu babatda Türkmen German hyzmatdaşlarynyň çägine ýardam bermegi we bilim alşmagy dowam ederiz. Söýdüň ahyryna hormatly jenap prezident dedi we tutuş Türkmen halkyny öz adyndan we kärdeşlerimiň adyndan täze merkezleriň açylmagy bilen ýene devre gedek tüý sürekden utlaýan. Oý bu täze ýanyk şikayetleri merkezi köp näsaglaryň agyr şikayetlerini bejermäge kömek etsin. Hormatly jenap prezident size we dabara gatnaşýanlaryň ählisine bir jan saglyk arzu edýän. Sag bolun. Soňra dabara gatnaşýanlaryň şowkunly il çarpışmalary bilen hormatly prezidentimiz toý wagyny kesdi. Merkezde işleyen Lukman, hormatly prezidentimize halkara ýanyk şikayetlerini bejeriş merkeziniň guruluş düzüm aýratynlyklary barada giňişleýän gurrun berdi. Hemde merkeze döredilen ajaýyp mümkinçilikler üçin mehriban arkadagymyza hoşallyk sözlerini beýan etdi. Hormatly prezidentimize merkezden tanışlygyny onuň operasiýa bölüminden başlady. Hormatly akadag prezidentimiz, sizi halkara ýanyk şikayetlerini bejeriş merkeziniň operasiýa bölümine hoş gördük. Operasiýa bölümü jeni 4 san operasiýon zalaryny barpy, olarda nekrotomiýa, egzartikuляция, boğulma redressasiýasy, autodermoplastika we plastik operasiýalary geçirilýär. Ýanyk ýaralar üçin ýetilen operasiýa sonuny uzak bitmeýän, bedeni ul meýdan tutýan ýanyk ýaralarda sagdyn derini perforator injam arkaly ulardyk. Autodermoplastik operasiýasy ýokary ustat bilen geçirilýär. Lukman Hünermeniň belleşýäli merkeziň operasiýa bölüminiň üpçünçiligi operasiýalaryň bir näçesi şol sanyna agdalyp geçilen hemde neyrochirurgiýa we beýleki operasiýalary bir wagtda geçirmek üçin mümkinçilik döredýär. Saglyk goraşlygymna täze lukmançylyk tehnologiýalarynyň iýdigderli ornaşdyrylmagy Türkmenistanyň dünýäniň ösen nöwletleriniň gataryna çykma orna uly işleri geçirýänini görkezýär. Hünermeni täze merkezde işlemäge döredilen ähli amatly şertler üçin özüniň hoşallygyny bildirdi. Hormatly prezidentimiz, biz merkeziň lukmanlary näçalar bejermek üçin, şeýle şertler döredilen üçin size uly tawasyny aýdar. Ahman akadamy adam saglan gormakda biz janymyz aýaman dehmek çekjekmi uly hormat bilen sizi ananamaga ruh edelim. Hormatly prezidentimiz, siziň janyňyz sag, başyňyz tik İyilik behbit akbaran işleňiz elmudama rowaç olsun. Soňra mehriban arkadagymyz merkeziň intensiv bejeriş otagyna geldi. Lukman bir de ornaşdyrylan dünýäde meşhur lukmançylyk enzamlary bilen tanıştyrdy. Hormatly arkadagymyz, intensiv bejeriş bölüminde ýanyk ýaralary dogry orunda bejermek üçin Ýewropa döwletlerine gönderilen enzamlar bilen ornaşdyrylan 4 sany ýürütülüşdirilen klinitron krawatlary kwas şäheriniň içinden geçýän biyanlarının boğa arkaly, ýanyk ýaralaryň buğra, deri dokumatynyň wagtyna dikelmegine, nefizede bolsa näsalaryň çat doglaşmagyna ýardam berýär. Lukmanyň belleşýäli dünýäniň iň meşhur lukmançylyk önümlerini öndürjüleriň iň kämil enzamlaryna dowamly bejerişde bolýan hastalar üçin sanitariýa arasaçylyk düzgünlerini geçirmek üçin hem ähli şertler döredilenler. Merkezde gurulanna funksional we işgärler bilen üpçün etmek meselesinde iň gowy daşary urt tejribesi we öňdewarjy işler düýpli öwrenildi.
Şeýlekem merkezin hünärmenleri dünýä belli ýanyk şirketlerini bejeriş merkezlerine bejermegiň usullaryny öwrenmek üçin Germaniýa, Israýla, Awstriýa we Türkiýe iş saparlaryny amala aşyrdylar. Hünärmen merkeze işlemek üçin şeýle ajagyp şertleriň mümkinçilikleriň döredlenligi üçin mehriban arkadagymyza hoşallygyny beýan etdi. Hormatly arkadaş prezidentim. Sizin ediyen tarih taralagyny bilen bir ýaş lukmanlary, daşary lukmanlary bilen iş tejribesini alşmaga, kemilleşmäge, öwrenmäge, ilmi işler etmäge uly ýollar açyldy. Hormatly arkadaş prezidentim. Sizin zamanynızın tar, tutumly işleriňiziň rowaj, bilet başynyň hem işe aman bolmagyny tüýfüremizden arzu eder. Hormatly prezidentimiz Lukmana işine uly üstünlikleri arzu edip, merkezin baro kamera bölümine bardy. Bu ýerde Lukman hormatly prezidentimizi bölümüň iş aýratynlyklary bilen tanıştyrdy. Hormatly prezidentim, merkezimizin bara kamera bölümüne türi hoş gördüm. Hormatly prezidentim, sizin taýyr taýlangy bilen ýurdumyzda ilkinji gerek Germaniýa döwletiniň halk kampaniýasynyň öňünde bolan bara kamera enjamlary olmuşdyrylan. Bara kamera bölümüne derinin ve ýokary marş ýolunyň üstü bilen ýokary basışly kislorod bar. Ýanan bedeni dokuw möýçüklerini dikkatmek maksady bilen bir wagtyň özünde 6 näze üçin ýetlenen 2 sany bara kameralar ornaşdyrylan. Bu bolsa köpçülikden ýanyk şirketinde hiç ýyly täsirsiz bejerip geçirmäge mümkinçilik töredir. Baro kamera bölümü tenin yanan yerlerinin öýjüklerini gowlandyrmak we regenerasiýasyny çaltandyrmak üçin niýetlenenler. Hünärmeniň belleşýäli bu bölümde diňe bir ýanyk şirketlerini alan niýatlary bejermek bilen çäklenmän. Eýsem ugar gazy bilen zäherlenen göwreli zenanlarda tüýjüli diabet keseline, dowamly ýokary demarş ýollarynyň kesellerini bejermekde de uly ýardam bolar. Ýergelen aýtsak, merkezde sanly ulgamyň ornaşdyrylmagy, duranyş we menejment usullaryny hasy kämilleşdirmäge, barlyklary we bejeriş işlerini geçirmäge, şeýlekem amaly lukmançylykda sinigden geçen anyklamagyň we bejermegiň täze usullaryny ornaşdyrmaga oňyn täsirini ýetirer. Lukman halkara ýanyk şirketleri merkezine döredilýän mümkinçilikler ornaşdyrylan dünýä belli enjamlar üçin mehriban arkadagymyza özüniň hoşallygyny bildirdi. Türkmenistan bir taraflyň mekanizmini halkymyza gurup ulanmagy berilen. Şular ýalajaýak günahı üçin biz Lukmana çäkli sag bolsun diýär. Hormatly prezidentim, sizin janyň sag, ömrüňiz uzak, il ýurt bähbetli tutýan tutumly işiniň dermeden rowaj. Mehriban arkadagymyz hünärmeni işine üstünlikleri arzu edip, merkezin balneologiya bölümüne barıp gördü. Bu ýerde suw bilen bejeriş aýratyn orny eýläp, ýanyk şirketli hassalary bejerilende tenin ýarasynyň bitmegine oňyn täsir edýär. Munyň üçin bu ýerde Berdeňi Melkem çeşmesinden suwy saklamak üçin niýetlenilen göwrümi 20 kub metr bolan howuz guruldy. Ola ýörüti keramika serişdelerinden taýýarlandyp, olaryň kömegi bilen bejeriş suwunyň düzemi 72 sagatyň dowamyna üýtgemeýär. Hassalary gallyrmak we düşürmek üçin niýetlenilen gurallar bilen üpçün edilen ýürütileşdirilen wannalarda bir tarapdan hassalaryň yanan ýerlerini ýuwup we arasalap bolýan bolsa, beýleki tarapdan mineral suwy bitmeýän ýanyk şirketleri bejermäge ýardam edýär. Hünärmeni merkezde dünýä belli lukmançylyk tehnologiýalarynyň ornaşdyrylanlygy we işlemäge döredilen amatly şertler üçin mehriban arkadagymyza hoşallyk sözlerini beýan etdi. Hormatly prezidentimiz hünärmeni üstünlikleri arzu edip, merkezin fizioterapiýa bölümüniň dikeldiş otagyna barıp gördü. Bu ýerde hünärmen bölümüň enjamlary bilen tanıştyrdy. Bu bölüm mehaniki hereket arkaly ýerine ýetirilýän maşyklar üçin niýetlenilen ýürüti enjam, şeýlekem elektrik dikeldiş enjam bilen üpçün edildi. Dikeldiş otaglarym dürli hereketleri ýerine ýetirmek üçin niýetlenilen enjamlar bilen üpçün edildi. Olar ýanyk şirketinden soňky döwürde dartgynlylyga azaltmak arkaly bedeniň ykjamlygyny dikeltmäge ýardam edýär. Bejergeniň esas tapgyrlarynyň biri bolup durýan dikeldiş bölüminde owkolama, fizioterapiýa, iňe bilen bejermek, bejeriş beden terbiyesi hemde terapiýanyň we bejergeniň beýleki usullary geçirilýär. Bölümde işleýän Lukman, hormatly prezidentimize merkezde döredilen ajaýyp şertler üçin hoşallyk sözlerini beýan etdi. Mehriban arkadagymyz hünärmeni işine üstünlikleri arzu edip, merkezin meclisler zalyna bardy.
Hormatly adamlar, şuňky dawraly çäremizde Germaniýanyň ağraly lukmanlygy bir gatarda Ýewropanyň öňde barjy lukmançylyk ulgamynyň wekiller hep gatnaşýarlar. Men häzir çykyş etmek üçin Germaniýanyň federal ýanyk şirketleri birleşmeniň wekili doktor Cedric Böşe söz berýär. Baş üstüne doktor Cedric Böş. Your Excellency, highly esteemed President of Turkmenistan, distinguished guests, ladies and gentlemen. Siziň aly hedretiňiz, Cumhur hormatly Türkmenistanyň prezidenti, hormatly myhmanlar, hanymlar we jenaplar. Ilki bilen bu möhüm dawara gatnaşmaga çağırylany üçin minnetdarlygym bildirmek isleýärim. Aşgabatyň gözelligi we türkmen halkynyň myhmansewerligi mende uly täsir galdyrdy. Siziň aly hedretiňiziň parasatly ýolbaşçylygyna, saglyk goraş ulgamyna alınıp barılan özgertmeler meni gaýran galdyrdy. Şu halkara ýanyk şirketlerini bejeriş merkezi hem bu işleriň ajaýyp misalydyr. Germaniýanyň federal ýanyk şirketler birleşmesiniň wekili ökünni ýanyk şirketleriň öňüni almak, ýanyk şirketleriň ýetirýän ziýanyny we onuň bejergisini ähli tarapdan öwrenmek biziň esas maksadymyz bolup durýanlygyny bellemek isleýärim. Şeýle hem biz jemgyýetiň saglygyny we daşky gurşagy goramak üzüňlerini gowlandyrmak üçin alınıp barylýan möhüm taslamalary we talalary elmidama gollaýarys. Bu merkeziň akylly, energiýa tyşytlayan enjamlary we guruluşy bilen dünýä ölümlerine doýlaýyk gelýändigini bellemek isleýär. Şunuň bilen baglykda bileleşigimiziň Aşgabat şäherindäki ýanyk şirketlerini bejeriş merkezini Sewitde tapawutlanan ýanyk şirketler merkezi hökmüne sylyglamaga karary gelendigini habar bermek meniň üçin ul hormatdyr. Sizi we ähli türkmen halkyny bu dawaraly waka bilen tüýsürekden gutlaýarym. Şeýle hem size berk jan saglyk, bagtýarlyk hemde awadançylyk arzu edýärim. Siziň aly hedretiňiz, inni bolsa guwanamany we sile gowşurmagy ruhsat bermeňizi sizden ul hormat bilen haýyş edýärim. Dinleýäňiz üçin köp sag bolun. Köp sag bolun doktor Cedric Böş. Inni bolsa çykyş etmek üçin Zürich Federal Tehnologiýalar Institutynyň uly mowlumy doktor Attila Dinçer'e söz berýär. Baş üstüne doktor Attila Dinçer. Çok değerli ve hürmetli prezidentim, Your Excellency, esteemed President, dear ladies and gentlemen, Siziň aly hedretiňiz, hormatly jenap prezident, hormatly hanymlar we jenaplar. Aşgabat şäherindäki ýanyk şirketlerini bejeriş merkeziniň açylyş dawrasyna gatnaşmaga mümkinçilik töredip beren üçin jenap prezidente tüýsürekden minnetdarlyk bildirýärim. Biz Aşgabat şäherindäki ýanyk şirketlerini bejeriş merkeziniň dawraly açylyşyny belleýän sebäpli bugün sene namyda ajaýyp günleriň biridir. Zürich Federal Tehnologiýalar Institutynyň wekili hökmünde men şu dawara gatnaşýandyma ören buýsanýarym. Jenap prezidenti we ähli türkmen halkyny şeýle hem bu ajaýyp binanyň guruluşyna gatnaşan ähli adamlar tüýsürekden gutlaýarym. Türkmenistan bu halkara ýanyk şirketler bejeriş merkezini gurmak bilen bir tarapdan özüniň saglyk goraşylygyny ösdürmek üçin esas maksadyny, beýleki tarapdan bolsa bu ähli sewitiň saglygy üçin ulmagy goýmalaşdyrdy. Bu merkez halkara ölümlerine laýykda işlenip düzüldi we öňde barjy lukmançylyk tehnologiýalary bilen enjamlaşdyryldy. Siziň aly hedretiňiz, inni bolsa institutumyzyň adyndan Aşgabat şäherindäki halkara ýanyk şirketleri bejeriş merkezine ýokary tehnologiýalar we innovasiýalar sylaryny gowşurmaga ruhsat bermeňizi sizden ul hormat bilen haýyş edýärim. Şu ýakymda mümkinçilikden peýdalan size tüýsürekden berk jan saglyk, mundan öýlekde güllä we seçkemde ul üstünlikler arzu edýärim. Köp sag bolun. Köp sag bolun doktor Attila Dinçer. Hormatly jenaplar. Mazmunly çykyşyňyz hemde gowşurun sylagyň üçin size minnetdarlyk bildirýär. Halkara ýanyk şirketlerini bejeriş merkeziniň Germaniýanyň federal ýanyk şirketlerini birleşmesiniň Sewitde tapawutlanan ýanyk şirketler merkezi hemde Zürich Federal Tehnologiýalar Institutynyň ýokary tehnologiýalar we innovasiýalar üçin asly sylagylaryna munasip bolmagy öýren gowandyrjydyr. Bir döwra halkara merkeziniň hassalaryň saglygyny tikeltmekde ýardym berjekdim hem berk ananýa. Hormatly adamlar, men portutdan peýdalanyp sizi halkara ýanyk şirketleriň bejeriş merkeziniň açylyp ulanmagy hem bermek bilen ýendirek gutlaýar we hem işiňizde ul üstünlikleri arzu edýär. Şeýlem häzir hormat kitabyna golumy çekýär.
mehriban arkadağımız himmeleri teknoloji üçüncülüğü boyunca Ýüňdawarjy merkezin açylmagy bilen ýene däwrgede gutlady. Hem de onuň işgärlerini uly üstünlikleri arzu edip merkezin ýol başlygyna ýürütilişdirilen awtoloklaryň açarlaryny gowşurdy. Soňra hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň saglyk goraş we derman senagat tulgamynyň özüş üçin şanly wakanyň ýene de bir davranyň geçirilýän ýerine estetik merkeziniň binasynyň açylýan ýerine tarap ugrady. Ýurdumyzyň saglyk goraş gowamynyň düzüminiň üstüne getiren hemde binagarlyk keşfiniň ajaýyplygy bilen tapawutlanýan Täze-Desga Aşgabatyň dürli-gürli häzirki zaman lukmançylyk idaralarynyň iri toplumlarynyň kemale getirilen günnägör bölegine bina edildi. Bu taslamanyň durmuşa geçirilmegi lukmançylygyň ýürütilişdirilen ogurlarynyň hem ösürilmegini gödüňde tutulýan milli saglyk goraş gowamyny döwre waplaşdyrmak boýunça mehriban arkadağımyzyň başyny başlan strategiýasynyň üstünlikli amaly aşyrylýanlygynyň aýdyň subutnamasydyr. Bir ýere ýygnananlaryň el çarpışmalary bilen hormatly prezidentimiz toý wagyny kesdi. Döwlet başlarymyz binaň içine girip estetik merkezi bilen tanışyp başlady. Salam hormatly arkadaşlar. Estetik kosmetologiýa bölümine hoş geldiňiz. Men bölümiň lukmany Rüstem Nazarow. Hormatly prezidentimiz, bu tawran tanışdyrmaga ol hormatlyny ruhat bermeňizden haýyş etýäris. Hünärmeniň bellemegine görä, estetik kosmetologiýa bölüminiň işlerini ýüzüne we ennamyna ýygyk etmek boýunça dürli häzirki zaman hemde nusgaw maksatnamalar, adam bedeniniň gözelligini we ýaşygyny saklamaga gönükdirilen amallaryň hemde enzamlar tehnologiýalarynyň giň görnüşleri gerýär. Bir yerde oturdulan Germaniýanyň dünýä belli enzami çekip ýazma ýagdaýlaryny, yara ýylaryny, pigment tegmillerini, dürtükleri we selüliti bejermek, plastik operasiýalardan soň dikildiş döwrüni azaltmak bilen birlikde kosmetologiýa meseleleriň uly toplumyny çözmäge we beýleklere mümkinçilik berýär. Hünärmenleriň ygtyýaryny dünýäniň iň öseni tehnologiýa enzamlary, şeýleki myşsa, ner we demaç urgamlarynyň çuňur rahatlanmagyny üçin edýän, ırgylly ses arkaly täsir edýän enzamlar bar. Hünärmen merkeze işlemäge döredilen şeýle ajaýyp mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize hoşallygyny beýan etdi. Hormatly prezidentimiz, şu ajaýyp estetik merkezini açyp bereňiz üçin ähli işgärleriň ardyndan sawgatyny aýtmagyna ruhsat bermeňizden haýyş etýäris. Sizin janyňyz sag, başyňyz dik, ömrüňiz uzak bolsun. Atbarýan beýik işleriňiz hem işe rowaşlyk bersin hormatly prezidentimiz. Mehriban arkadağımız hünärmene işine üstünlikleri arzu edip merkez bilen tanışlygyny dowam etdi. Salam, mehriban prezidentimiz. Estetik kosmetologiýa bölümine hoş geldiňiz. Men bölümüň lukmany Aýna Çylyýewa. Mehriban arkadaşlar, bölümüň ejamlary bilen tanışdyrmagyna ruhsat bermeňizi sizden ruhsat bilen haýyş edýäris. Lukmanyň belli şäli deriniň galtaşyksyz gaz suwuklukly işlenmek üçin Israil döwletiniň dünýä belli awzalynyň kömegi bilen amallaryň geçirilmegi gödüňde tutulanlar. Netijede çiýişiň, limfostazyň, gan öýmäniň, gan aýlanşynyň dürli görnüşli bozulmalarynyň garşysyna göreşmekde ýokary netijelik gazanylýar.
Şehirlikde estetik kosmetologiya bölümüne geçirilen hemme amallar täsin istek bildirilen bolup durýar. Hemde meselelerin ulu toplamını çözmäge, bidenin ýaşarmagyna we sagdynlaşmagyna ýardam bermäge mümkinçilik berýär. Lukman dünýä belli enzamlar bilen enzamlaşdyrylan merkezde işlemek üçin döredilen şertlere Mehriban arkadağymyza hoşallygyny bildirdi. Mehriban arkadağymyz bugünkü ajaýyp bayramçylyk güni. Halkymyzyň hyzmatyna ýene bir binany açyp, apata berýän üçin size köp sawgatny aýdýar. Sizin janyňyz sag, ömrüňiz uzak, tutumly işleriniz rowajatyn arkada prezidentimiz. Salam, Mehriban prezidentimiz. Bedeni düzeliş otagyna hoş geldiler. Men bu otagyň Lukmany gydyr görüp beýradylar. Hormatly arkadaşlar, sizi bedeni düzeliş otagyna taşdyrmagyňyzy bermeginde ul hormat bilen haýyş etdim. Hünärmen hormatly prezidentimizi toplumlaýyn we şonuň bilen birlikde 100 ton her bir müştere ýöwetbaşlyk çemeleşmäge gönükdirilen bölümiň enzamlaşdyryşy we iş aýratenligi barada gurrun berdi. Germaniýanyň dünýä belli hünär orly lukmançylyk enzamlary degişli seljermeleri geçirmäge hemde amallaryň aýraten maksatnamasyny düzmäge niýetlenenler. Alınan maglumatlaryň kömegi bilen semremegiň, organizmiň suwunyň çekilmeginiň dürli görünüşlerini, bedeniň agramynyň ýetmezligini anyklamak, energiýa çalşygyna hemde metabolik işeňlige baha bermek mümkin. Bedeniň agramynyň görkezişini hasaplap çykaryp bilýän hemde teleskopky boy ölçeýiji bolan enzamlar köp uğurludur we günnelik peýdalanmak üçin ajaýypdyr. Lukman halkary ölçeglerini dolu alaýyk gelýän merkezde işlemek üçin döredilen mümkinçilikleri Mehriban arkadağymyza özüniň hoşallygyny bildirdi. Mehriban arkadağymyz, sizin şu ajaýyp oturup beren estetik merkeziniz üçin, halkymyza etýän çäkli dagalaryňyz üçin, ýa-da işgänderiň adyndan sawgatny aýtmagy ursa dedim. Sizin janyňyz sag, ömrüňiz uzak, belet başyňyz aman bolsun, hormatly arkadağymyz. Soňra Mehriban arkadağymyz merkez bilen tanışlygyny dowam edip, ýene de bir bölüme bardy. Salam hormatly prezidentimiz. Merkezin patologiya we artemisiýa bölümine hoş geldiňiz. Men bölüm Lukmany Agaway salaýym. Hormatly arkadaşlar, bölüm iş bilen tanışdyrmaga ruhsat bermeňizi sizden ul hormat bilen haýyş edýär. Lukmanyň belleşýäri ýurdumyzda ilkinji gezek şeýle düzüm döredilip, onuň wezipesi şikestli, endokrin, kirurgiýa, damar, dermatologiýa, ortopedik bozulmalar we beýleki ýagdaýlar ýa-da ordoş keseller sebäpli ýüze çykýan dyrnak plastinaklarynyň dürli keselleriniň öňüni almakdan, ýüze çykarmakdan we bejermekden ibaretdir. Hüdürlenýän hyzmatlaryň ataryna dyrnaklara lukmançylyk taýdan enzamlaryň timar bermek işleri bar. Merkezin dünýäniň öňdebarjy öňlüjileriniň täsin enzamlarynyň üpçün edilmegi, häzirki zamanyň ýokary hünär derejesindäki kosmetologiýanyň ähli gerimini gurşap almagy mümkinçilik berýär. Bu bolsa halkary ölçeglerine kybap gelýän hemde kliniki tasdiklama we bütün dünýäde netijeleriniň ikrar edilmegine eýe bolan degişli hyzmatlary ýerine ýetirmäge ýardam berýär. Lukman merkezde işlemek üçin döredilen ähli amatlyklar üçin hormatly prezidentimize hoşallygyny beýan etdi. Kahraman arkadaşlar, estetik merkezi bize işlemäge, döretmäge ulu mümkinçilikler berer. Merkezin ähli işleriniň adyndan size tüýsürekden sawgatny aýdýar. Sizin janyňyz sag, ömrüňiz uzak, belet başyňyz aman bolsun, hormatly arkadaşlar. Hormatly prezidentimize merkez bilen tanışlygyň başyna daşary ýurtly mehmanlar, şol sanyna nemis lukmanlary bilen töhfetdeş boldy. Olar bir ýerde oturdulan enzamlaryň diňe bir täsirligini däl, eýsem olaryň sowatly, almy taýdan esaslandyrylan derejede saýlanlandygyny bellädiler. Hormatly prezidentimiziň belleşýäri biziň ýurdumyzda lukmançylyk desgalary gurulanyny, ekologiýa ýagdaýlary hökman gödüňde tutulýar. Döwlet başlarymyz häzirki zaman lukmançylygyny ösdürmegiň ileri tutulýan ugurlary barada töhfetdeşligini dowam edip, häzirki wagtda netijeli halkary hyzmatdaşlygyny işleňleşdirmäge we bir möhüm ulgamda tejribe alşmaga ýardam bermäge gönükdirilen lukmançylyk diplomatiýasynyň aýratyn wajyp ähmiýeti eýe bolýanyny belledi. Soňra hormatly prezidentimiz merkez bilen tanışlygyny dowam etdi. Salam hormatly prezidentimiz. Estetik kosmetologiya bölümine hoş geldiňiz. Lukmanyň belleşýäli bölümiň işi adamyň saglygyny we gözelligini emele getirýän hyzmatlaryň ähli görnüşleri bilen birlikde ýylaty ýokary hilli kosmetologiýa hemde bejeriş alasaraýyş kömegini bermäge gönükdirilendir.
Şunu dürli hüner dereceli hünermenlerin birlikte işlemegi ve yakından üyelari gatnaşyk etmegi mümkün ileri tutulyan uğurlar bolup durýar. Merkezin dünýäniň öňdebarjy öňüm öňüzleriniň enjamlary bilen üpçün edilmegi, häzirki zamanyň ýokary hüner derejesindäki kosmetologiýanyň ähli gerimini gursap almagy mümkinçilik berýär. Luqman dünýä meşhur luqmançylyk enjamlaryny üpçün edilen merkezde işlemäge döredilen ähli mümkinçilikler üçin mehriban arkadagymyza hoşallygyny beýan etdi. Hormatly arkadaşlar, bugün bu azar bayramçylyk gününe halkymyň hyrmatyna ýene urdunan AKK berýän üçin size köp hawlary aýda sizin zamana taw ömrüň ulak bolsun tutulmy işlerini elmige amarawazatyn arkadaş prezidentim. Hormatly prezidentime de Luqmana işine üstünlükler arzu edip merkezin ýene de bir bölümine bardy. Salam hormatly prezident. Estetik kosmetologiýa bölümine hoş geldiniz. Luqmanyň belleşýäli estetik merkezde ilmiň, sunuwatyň hemde amaly ustatlygyň nusgasy bolup durýan häzirki zaman kosmetologiýasynyň ähli gurlary jemlenenler. Bu ýerde sertifikasiýalaşdyrmagyň dünýä ölçeklerine kybap gelýän öňdebarjy ykçym we sanly görnüşde deriniň ýagdaýyny anyklaýjy lazer, ýagtylyk, radio ýyglykly, ultrasesli hemde beýleki estetik we bejeriş çözgütleriň giňerimi gözüňde tuturypdyr. Luqman dünýä ölçeklerine kybap gelýän şunyň ýaly merkezde işlemäge döredilen ajaýyp mümkinçilikler üçin mehriban arkadagymyza hoşallygyny bildirdi. Bahman arkadaşlar, sizin paýamyzda işler, halkymyň saglygyny goramakda janymyza ýaman rahmet çekjekdirmide. Sizi önlendirmäge ruhsat bermeňizi uly hormat bilen haýyş edýär. Sizin janymyz sag, ömrüňiz ulak, iyi ýurt bähretli, dünýä ähmiýetli barýatly işler hemişe rowaşlary etsin Bahman arkadaşlar. Hormatly prezidentime de merkez bilen tanışygyny tamamlap, maslahatlar zalyna bardy. Hormatly adamlar şu ýerden bir gözel paýtagtymyň Aşgabatna şäherine halkara ýanyk şirketlerin birleşik merkezine dawrary ýagdaýda aşyp ulanmaga berdik. Ýa-da bolsa sebitde deňi taý bolmadyk, innowasion tehnologiýalar ornaşdyrdyk we ýyllarda ýokary hilli halmatlar hödürlemäge niýetlenen estetik merkeziň açylyşyna gatnaşýar. Ortadan peýdanat men BTA'da merkezin bir näçe awraly halkara ýylalarına munasip bolanyny bellep hem geçmek isleýär. Bu ýylary oşurmak üçin Ýewropaly alim Luqmanlar we öňde barjy universitetlerin wekilleri şu dawaramyzda gatnaşýarlar. Ýa-da çykyş etmek üçin Awstriýanyň estetik Luqmançylyk bileşiň ýolbaşçysy Luqmançylyk ilmlarynyň doktory, professor Manfred Rützler'e hormat bilen söz berýär. Baş üstüne professor Manfred Rützler. Your Excellence, highly estimated President of Turkmenistan. Sizin aly hedretiňiz, Türkmenistanyň hormatly prezidenti, hormatly kardeşler we mehmanlar, ilki bilen şeýle möhüm dawara gatnaşma mümkinçilik döredeniň üçin köp sag bolsun aýdýarym. Aşgabatyň gözelligi we türkmen halkynyň mähirli mehmanpeýerligi meni uly täsir galdyrdy. Hormatly prezidentiň öňden görjülükli ýolbaşçylygyna, gurulan Aşgabatyň häzirki zaman binalary we desgalary adamlaryň iň gowy ýaşaýyş derejesi üçin ähli amatly şertler döredýär. Türkmenistanyň ýokary hilli luqmançylyk edaralarynyň gurulýanlygy halkara derejesinde bellidir. Bu estetik merkez, tehnologiýa we döredjilik nukdaý nazardan döwürden öňe barýanlygyny biz ýaňşaýat boldyk. Merkez döwürwap enjamlar bilen enjamlaşdyrylan we ekologik taýdan arasdadyr. Türkmenistanyň halkyna geljekde bu merkezde halkara ülümlerine laýyk gelýän iň ýokary hilli hyzmatlaryň hödürlenjekdigine dolanýar. Sizin aly hedretiňiz, hormatly janap prezident, Türkmenistanda bolmak meniň üçin ul hormat we sarpadygyny ýende bellemek isleýärim. Indi bolsa bu ajaýyp merkeze, Awstriýanyň estetik luqmançylyk bileşiginiň adyndan, hiltadan ýokary we aýratyn tapawutlaryň guwanamany we sile gowşurmak isleýärim. Size we ýurduňyzyň ähli dostlyk halkyna tüý sürekden geljekde hem uly üstünlikler arzu edýärim. Dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Köp sag bolun Manfred Rützler. Indi bolsa çykyş etmek üçin Şwitsariýa Konfederasiýasynyň Lütsen Universitetining uly mugallymy janap Bernd Rosen'a söz berýär. Baş üstüne janap Bernd Rosen.
Your Excellency, esteemed President of Turkmenistan, distinguished guests, ladies and gentlemen. Sizin aly hedretiniz, çoňur hormatlanylýan Türkmenistanyň prezidenti, hormatly mehmanlar, hanymlar we jenaplar. Lütsen Üniversitetiniň adyndan estetik merkeziň açylyş dawrasyna gatnaşmaga mümkinçilik döredýän üçin onuň aly hedreti jenap prezidente çoňur minnetdarlygyny bildirýäsim gelýär. Bu ajaýyp binawarda çykyş etmek meniň üçin uly hormatdyr. Bu desganyň bir näçe aýratynlyklary bar. Hususan onuň tapawutlanýan tarapyny bellemek isleýärin. Bu merkez estetik uğruna iň soňky döwrap tehnologiýalary we iň oňat dizaýny özüni birleşdirýär. Dünýädäki gurulýan beýleki merkezler muny nusgaly hökmüne alar diýip umyd edýär. Bu desganyň deňi taýyp bolmadyk dizaýny bar we ol ustatlyk bilen meýilleşdirilip iň soňky tehnologiýalar bilen ornaşdyrylypdyr. Biz elmydama şunuň ýaly dörejilikli çemleşmeleriniň tarapdary bolup durýarys. Şol urwatyň özüni bu merkez ekologiýa taýdan arasdadyr we geljekde onuň saglyk goraýşulgymynyň ösürilmegine sallamly goşandyny goşjakdygyny inanýaryn. Siziň aly hedretiniz şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp, size tüý sürekden bek jan saglyk, ähli başlangyçlaryňyzda üstünlikleri, şeýle hem Türkmenistanyň halkyny güllap ösmegi arzu edýär. Sözümiň ahyryna Aşgabat Estetik Merkezine taslamanyň guruluşynyň ajaýyplygy üçin Lütsen Üniversitetiniň guwanamasyny we sylagyny oşurmaga ruhsat bermeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýär. Sağ olun Cenab Bernd Rosen. Her olsa çykyş etmek üçin MC estetik klinikalarynyň baş direktory doktor Tilman Staşa söz berýär. Baş üstüne doktor Tilman Staş. Your Excellency, highly esteemed President of Turkmenistan, dear colleagues and dear guests. Siziň aly hedretiniz, çoňur hormatlanylýan Türkmenistanyň prezidenti, hormatly kärdeşler we mehmanlar. Ýokary derejede gurunulan Aşgabat şäherindäki estetik merkeziniň dawraly açylyşyna çykyş etmek hem de gatnaşmak bagytyna döredilen mümkinçilik üçin minnetdarlygym bildirýärin. Men şu Türkmenistanyň ähli urlarda izderli we okulyny ösýänligine şeýle hem saglyk goraýşulgyny özgerýänligine göz ýetirdim. Biz gözel Aşgabat şäherine ilaty ýokary hyly hyzmatlary hödürleýän saglyk ulgamyna degişli binalary hem gördüler. Ine şunu bolsa, ýene de soňky innowasion tehnologiýalary bilen enjamlaşdyrylan täze binanyň dawraly açylyşynyň şaýady bolýar. Halkara ölümlerini esaslanýan bu merkez üstünlükli amala aşyrylan taslama bolmak bilen ýokary hyly lukmançylyk hyzmatlary diňe Türkmenistanyň halkyna däl, eýsen bütün sebete hödürler. Siziň aly hedretiniz, men sizi ýene de bu dawraly açylyş bilen tüý sürekden gutlaýaryn. Şeýle hem Aşgabat Estetik Merkezine iň gowy enjamlaşdyrylanyny we innowasion tehnologiýalaryny ulanylyny üçin MC estetik klinikalarynyň guwanamasyny we sylagyny goşulmagy ruhsat bermegini haýyş edýär. Köp sağ olun doktor Tilman Staş. Gaderli mehmanlar, sizin manmany çykyşyňyz Türkmenistan barada aýdan mehirli sözleriniz hem goşun sylagyň üçin minnetdarlyk bildirýän. Paýtagtymyň gözel künjeginde ýerleşen estetik merkeziň Astranyň plastiki, estetik we dikiliş kirurgiýasy jemgyýetiniň Hiltadan ýokary we maýratyn tapawutlanan Lütsen Üniversitetiniň taslamasynyň guruluşynyň ajaýyplygy we MC estetik klinikalarynyň innowasion taýdan tapawutlanan estetik merkez atly sylagylaryna münasip bolmagy ýurdumyň saglyk goraýyş ulgamyna ýetilen tepkitleriň halkara derejesinde akrar edilýän aýdyň suwutnamasy bolup durýar. Mehriban halkymyzy ýokary hyly lukmançylyk hyzmatlaryny üpçün etmek, onuň el ýeterligini ýokarlandyrmak biziň durmuşa geçiren döwlet siýasatynyň baş maksatlarynyň biridir. Hem şu nokta nazardan biz Türkmenistanyň saglyk goraýyş ulgamyny kemleşdirmek bagatda hem netijeli işlerinde bundan belaktem dowam eder. Mümkinçilikden peýdalanyp sen ähliňe berk jan saglyk maşgalawadan soň hem alyp baran işlerinde ul üstünlikleri arzu edýär. Häzir hem bir hormat kytagyny öz golamy çekýär. Oynayamazsan
Hormatly prezidentimiz estetik merkezde ýürütilýän awtoroklaryň açarlaryny gowşurdy. Hemde dawara gatnaşyşlar bilen mehirli hoşlaşyp, ýurdumyzyň lukmanlaryna jogapkärlik we asyrly işlerine üstünlikleri arzu etdi. Alkışlar aklıma gelseler, yaşa senin bilen arkadan. Dağlarım hoşluğu, rovaz güllem coşkudu. Kalkındır yar bir yaşları. Merim Morşiyali günnün günü mehriban arkadağımdan tağıllatı bilen gurulup ulanmağı berleyen ähli deskalaryň binagarlyk keşfiniň onun bilik aýratynlyklaryna we aşyklanýyş ulgam bilen injamlaşdyrylyşyna mühim ähmiýet berilýär. Şeýlelikde ýurdumyzyň ähli kunjoklaryna bolşýaly, paýtagtymyzda bina edilýän deskalar şäherulşuk maksatnamasynyň mühim bölegi bolmak bilen olar bir bitigi sazlaşygy emede getirýärler. Hormatly prezidentimizin gatnaşmagyna açyş dawarasy geçirilen halkara ýanyk şirketlerini bejeriş merkeziniň binalar toplamynyň agşamky görnüşlerini ajaýyp sungut eserine çalyndaş gözelligiň bardygyny bellemeli. Häzirki zaman aşyklanýyş ulgamynyň dürli öwüşgünleri şäheriň gözelligine gözellik goşup, onda insan ruhyny göterýän üýtgeşik gudratyň bardygy duýulýar. Merkezin ýanyşyk ýerleriniň awadanlaşdyrylmagy, onuň şäheriň şu kunjoguynyň binagarlyk keşfi bilen ajaýyp taýlaşygy emede getirmegi, häzirki döwürde gurulýan deskalaryň binagarlyk aýratynlygyna mühim ähmiýet berilýändigini has aýdynlygy bilen eşkär edýär. Şeýlekem halkara estetik gözellik merkezi ýödüniň älim goşar öwüşgünleri bilen ak mermerli Aşgabatyň tyllaý akşamlaryna öýez bolşly gözellik çaýýar. Merkezin aşyklanýyş ulgamy bütegüregiň ýözgörşü gözelligine goşulyp, kalbyňda ýakymly täsirler galdyrýar. Munyň özi hormatly prezidentimiziň tarşygyna laýyklykda şäher gurulşuk maksatnamasynyň amala aşyrylmagyna himme taraplaryň we häzirki zamanyň taraplaryna alaýyk derejede çemilişilýändiginiň aýdyň suwutnamasydyr. Şeýlelikde täze gurulup ulanmagy berilen deskalaryň binagarlyk keşfi we olaryň aşyklandyrylşy mehriban arkadağımızın tutuş yurt ähmiýetli öňe sürýän başlangyçlarynyň ýöz bolşly beýanyna öwürilip, olar başa başlanan işleriň arawaşlyklary beslenýändigini alamatlandyrýar. Indi bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resmi namaty bilen tanşydys. Türkmenistanyň Sağlyk we Derman senaty işgärlerini günmäsletli döwlet seraglary bilen seýlamak hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň fermany berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne garaşydy beýtarap watanmyzda ýurt ähmiýetli ägir uly işler üstünlikli durmuşa geçirýär. Mehriban halkymyzyň awadan hemde bagtyar durmuşda ýaşama uğruna amala aşyrylýan giň ýarymly syýasy, ykdysady we medeni özgörtmeler berkarar watanmyzy täze tepkitlere çykaryp, dünýäniň öňde barjy ýurtlarynyň hataryna goşýar. Sağlyk guruluş ulgamam ýokary derejede ýetdi. Ulgamyň almy hem hukuk esaslary ýygyderli berkidilýär. Kesellen netijeli öňe almak, bejermek, sağlyk guruluşda gazanylan öňde barjy tejribäni ornaşdyrmak döwlet syýasatymyzyň ileri tutulýan urlarynyň birine urly. Şoňa da garaşy diýarymyzda Türkmenistanyň prezidentiniň sağlyk döwlet maksatnamasyny durmuşa geçirmek, raýatlarymyzyň sağlygyny goramak hem berkitmek, ýaşaýyş durmuş şertlerini ýygyderli gowranyrmak, ömür dowamlygyny uzaltmak üçin ören uly işleri durmuşa geçirilýär. Mehriban watanymyzda sağlyk guruluş we derman senaty ulgamyny ýokary depkinler bilen ösdürmek, öňde barjy ýurtlaryň derejesine çykarmak boýunça alınıp barylan bu tutumly işler halkary derejesinde giňden ikrar edilip, garaşy döwletimizde köp sanly guwanamalara eýe boldy. Gazanylan bu ajaýyp üstünlikleri sağlyk guruluş we derman senaty ulgamynyň işgärleriniň uly paýy badyr. Berkarar döwletimiziň garaşylaryny we öz otaýarlygyny potolanmakda, sağlyk guruluş ulgamyny ösdürmekde, döwlet we jemgyçilik işinde uly zähmet üstünliklerini gazananlyklary, adamlaryň sağlygyny dikeldip, ýurduň baýlygyny artdyranlyklary, kesellen öňüne alyş anyklaýyş hemde olary bejermegiň netijeli usullaryny sağlyk guruluş tejribesine ornaşdyranlyklary, elatyň sağlygyny goramagy öňjeli goşant-goşanlyklar üçin hemde uzak ýyllaryň dowamyna çeken halal, ihlasy zähmetini, ýokary hünär ustatlygyny nazara alyp, şeýle Türkmenistanyň sağlyk guruluş we derman senaty işgärlerini günmäsletli karar edýän. Ýurdumyzyň şuraýatlaryny Türkmenistanyň watany bolan söýgüsü üçin medal bilen feýlamaly.
Türkmenistanyň Saglyk Guraş we Derman Senagaty ministriniň Ahir Vilayet Saglyk Guraş müdiriniň Göktepe şäherindäki Ene Mähri merkeziniň şepagat uýasy Şahsultan Ataýewany Türkmenistanyň Saglyk Guraş we Derman Senagaty ministriniň döwlet arasaçylyk we keselen ýaýramana garşy güreşmek gullugynyň Balkan vilayatynyň Türkmenmaşy şäheri arasaçylyk we keselen ýaýramana garşy güreşmek gullugynyň Lukmany Mähri Artykowna Anabaýewany Türkmenistanyň Saglyk Guraş we Derman Senagaty ministriniň Lewap vilayet ýokunçy keseler hasahanasynyň merkezleşdirilen barlyk hanatynyň Lukmany Şirin Mekanurdiýewna Juma Kuliýewany Yurdumyzyň şuraýatlaryna Türkmenistanyň hormatly atlaryny dakmaly. Türkmenistanyň halk Lukmany ýen hormatlady. Türkmenistanyň Saglyk Guraş we Derman Senagaty ministriniň halkara saglyk merkezleri müdiriýetiniň baş müdiriniň halkara endokrinologiýa we hirurgiýa merkeziniň müdiri Nurmehmet Ögönepesowicz Serdarow, Türkmenistanyň Saglyk Guraş we Derman Senagaty ministriniň Balkan vilayet Saglyk Guraş müdiriniň Türkmenmaşy şäher hasahanasynyň baş Lukmany Tahir Anataganow Türkmenistanyň at galanan Saglyk Guraş işgär diýen hormatlady. Türkmenistanyň Saglyk Guraş we Derman Senagaty ministriniň halkara saglyk merkezleri müdiriýetiniň baş müdiriniň stomatologiýa merkezi boýunça ornbasary Ýagmyr Uran Muhammedow Türkmenistanyň Saglyk Guraş we Derman Senagaty ministriniň halkara saglyk merkezleri müdiriýetiniň baş müdiriniň göz kesellerini bejeriş halkara merkezi boýunça ornbasary Gylyçnepes Uran Nepesowicz Ananepesow Türkmenistanyň Saglyk Guraş we Derman Senagaty ministriniň halkara saglyk merkezleri müdiriýetiniň baş müdiriniň kelle we boyun kesellerini bejeriş halkara merkezi boýunça ornbasary Teýçmurat Durdymuhammedow Altiýew Türkmenistanyň Saglyk Guraş we Derman Senagaty ministriniň halkara saglyk merkezleri müdiriýetiniň halkara endokrinologiýa we hirurgiýa merkeziniň hirurgiýa toplamynyň anesteziologiýa we intensiw bejeriş bölüminiň müdiri Muratberdi Kuwat Muradowicz Gaýew Türkmenistanyň Saglyk Guraş we Derman Senagaty ministriniň halkara saglyk merkezleri müdiriýetiniň halkara endokrinologiýa we hirurgiýa merkeziniň endokrinologiýa toplamynyň anesteziologiýa we intensiw bejeriş bölüminiň müdiri Murat Amanowicz Gutluýew Türkmenistanyň Saglyk Guraş we Derman Senagaty ministriniň halkara saglyk merkezleri müdiriýetiniň stomatologiýa merkeziniň Lukmany Raşid Nurslamovich Ýusupow Murat Gary ifadanaky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Universitetiniň şöhlet bilen anyklaýyş bejeriş we onkologiýa kafedrasynyň dosenty Atadurdy Analow Türkmenistanyň Saglyk Guraş we Derman Senagaty ministriniň Ahir Vilayet Saglyk Guraş müdiriniň Göktepe tarap köpürli hasahanasynyň hirurgiýa bölüminiň müdiri Bayramberdi Gullurduýew Türkmenistanyň Saglyk Guraş we Derman Senagaty ministriniň Daşow Vilayet köpürli hasahanasynyň nevrologiýa bölüminiň müdiri Ýegenmet Uwançow Türkmenistanyň Saglyk Guraş we Derman Senagaty ministriniň Lewap Vilayet köpürli hasahanasynyň toksikologiýa we gemodiaz bölüminiň müdiri Murat Çöllüýewiç Haknadarow Türkmenistanyň Saglyk Guraş we Derman Senagaty ministriniň Mary Vilayet köpürli hasahanasynyň infarkt bölüminiň müdiri Atogly Kuliýew Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow Yurdumyzda geňden bellenilýän Saglyk Guraş we Derman Senagaty ulgamynyň işgärlerini gurulmafatly guralan dawarlançaklaryny Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Universitetine maslahat geçirildi. Oň başynda Aýratyn Tapawtynyň Saglyk Guraş ulgamynyň işgärlerini hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedowyň bayramçylygyň öň ýanyna gol çeken permana laýykda döwlet siralary oşurly. Şeýle-de daşary ýurtly hünärmenleriň birnäçesini bu ýokary okuw mektebiniň hormatly professor diýen ady dakmak dawraty geçirildi. Maslahat atnaşylar Mehriman Akademiyanyň gutlugyny uly ruhunetlik bilen dinlediler. Onda hormat prezidentimiz Saglyk Guraş ulgamynyň işgärlerini hünär bayramy bilen gutlap, olara berk jan saglyk, uzak ömür hemde insan saglygyny gorumak ugruna alyp barýan asaly işlerini üstünlikler arzu etdi.
Soňra döwlet başdanmyzyň tapşyrmagy boýunça ýurdumyň saglygy goruş ulgamynyň ösdirilmegine hemde kämilleşdirilmegine, Türkmenistanyň sagdanyň we ruhunetliň ýurduny öwürmegine uly şahsy goşan iň gowy saglygy goruş işgärlerini we daşary ýurtlyk hünärmenleriň toporuna syýlyklar gowşulmak dawarasy boldy. Belenşe ýaly berqara döwletimiziň bagtyýalyk döwrüne ýurdumyzda saglygy goruş ulgamy öz üçin ýokary derejelerine çykýar. Lokmançylyk edaralarynyň mümkinçiliklerini netijeli ulanmak we innowasion ugurlara gönükdirmek boýunça tutumly işler anyp barlýar. Ilata ýokary hili beceriş öňüne alyş hyzmatlaryny ýola goýmak hemde raýatlaryň saglygyny we awadançylygyny öpüşin etmek, ýaşaýyş durmuş şertlerini hassa gowlandyrmak boýunça düýpli işler amala aşyrylýar. Maksadyň başyna saglygy goruş ulgamyna powdaň maddi enjamyň binýadynyň hemme taraplaryň powtalandyrylmagyna hemde ilata edilýän lokmançylyk hyzmatlarynyň hiliniň we derejesiniň ýokarlandyrylmagyna gönükdirilen döwlet siýasatyny durmuşa geçirmekde gazanalan üstünlikler hemde ýetilen anyk sepkitler barada pikirleşmeler boldy. Paýtagtymyzda halkary ýanyk şirketlerini beceriş hemde SSK merkezleriniň açylyş dawaralary munyň aýdym tutnamasydyr. Bu merkezler iň döwre we tehnologiýalarly enjamlaşdyrylan saglygy goruş ulgamynyň edaralarynyň üstüne ýetirdi. Mehriban arkadamyz halkymyzyň saglygynyň ýurdumynyň baş baýlygydygyny hemişe noktab bu sözlere aýratyn many mazmun berýär. Çünki halkymyzyň saglygy strategik ähmiýetli durmuş awadançylygynyň esasy şertidir. Bugun giň germe eýe bolan lokmançylyk ulgamy adamlaryň saglygynyň goragyna durýar. Ýylyglara münasip bolanlar munyň üçin Mehriban arkadamyza alkyş we hoşallyk sözlerini aýtdylar. Ýurdumynyň milli saglygy goruş ulgamyny kämilleşdirmekde toplan oňun tejribesi dünýä belirleşiginiň hemde esasy halkara guramalarynyň şolfana Birleşen Milletler Guramasynyň we oň iri düzümleriniň bütün dünýä saglygy goruş guramasynyň Birleşen Milletler Guramasynyň çağılar garnasynyň hemde Türkmenistanyň döwlet garaşsyzlygy ýyllar içinde işçen we netijeli hyzmatdaşlygy diýen beýleki guramalaryň giň iqrarnamasyna eýe boldy. İri halkara guramalar hemde daşary ýurtlyk närmenler bilen ýola goýulan netijeli hyzmatdaşlyk türkmen lukmanlaryna keseleriň öňüne almagyň, olary anyklamagyň we döwlet keselleri bejermeň has netijeli usuliýetlerini ele almagyna mümkinçilik berýär. Dawlatmyjlar Mehriban akadamyda ýüzlenme kabul etdiler. Onda halkymyzyň saglygyny goramaga, bagtyýalygynyň we awadançylygynyň üçin edilmegine ýygydaly ünsür ýany üçin döwlet başdanmyda tüýs direktör hoşaýlyk sözleri beýan edildi. Men Germaniýa Federativ Respublikasynyň professor Stefan Hamnes, Türkmen lideriniň parasaty başçylygyna saglygy goruş wagtda ählimin we ösüşligiň awadançylygyň bähidine halkara hyzmatdaşlygyny giňertmekde oňun tejribe toplandy. Bu urda Germaniýa Federativ Respublikasynyň birlikde möhüm tasamalary üstünlükli durmuşa geçirildi. Şol hyzmatdaşlygyň netijesinde bugun maňa Murat Garryp adanyň Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetining hormatly professory, alymlyk atda qyldy. Bu belent derece, ýagny hormatly ad üçin Türkmenistanyň çuňur hormatlanýan prezidentina hoşallygymyny beýan edýär. Ören gyýtga döwürde Türkmenistanyň saglygy goruş we derman senaty ulgamyny gazanlan üstünlikleri Türkmen lideriniň parasatly ýol başçylygy, uly zähmeti esasyna amala aşyrly. Biz geljekde de Türkmenistanyň hormatly prezidentina görnükli üstünlikleri arzu edýäs. Sag bolun. My name is Dr. Liesel Hausermann. Men Liesel Dares, Germaniýa Federativ Respublikasynyň Aşgabatda geçirilen bugünkü dawraly çäreler Türkmenistana saglygy goruş ulgamyna uly üstünliklerini gazanylýanyny, ýurtda adam saglygy babatda uly alada edilýänyny eşkar edýär. Saglygy goruş ulgamynyň edaralarynyň üstüne ýetiren Aşgabatdaky halkara ýanyk şirketlerini bejerişgende estetika merkezleriniň açylyş dawrasyna gatnaşmak, çelik hem hormatly atlara münasip bolmak bize uly täsir galyrdy. Biz siziň ýurduňyzda ilata ýokary hili beceriş öňüne alyş hyzmatlaryna ýola goýmak, raýatlyň saglygyny öpçün etmek boýunça düýpli işler amala aşyrylýan anaň şaýady bolýar. Bize özümizde bildirilen uly hormat üçin Türkmenistanyň çuňur hormatlanýan prezidentine köp sag bolsun aýdýar. Goý türkmen lideriniň işleri rowaçlyklary betlensin. Heute wurde ich mit einem Men Ulrich Schaller, Germaniýadan geldim. Hünerim boýunça dermatolog. Takminan 3 hepde bäri men Aşgabatda kosmetologiýa, lazer we estetika lukmançylygy ugur boýunça türkmen lukmanlaryny okuw sapagyny geçirýän. Türkmen lukmanlary bilen işleşmek men üçin uly hormatdyr. Maňa Murat Garryp adanyň Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetinde ýokary okuw mekdebiniň professory diýen alymlyk ady qyldy. Men üçin bu ören ýakymly pursat. Türkmenistanyň şoňur hormatlanýan prezidentine hormatly ady üçin köp sag bolsun aýdýan. Geljekde de türkmen lukmanlary bilen kosmetologiýa ugurda ýokary derejeli bilim bermegi dowam eder.
porsaton peýdalanyp türkmen liderine berk jan saglyk we ul ösüşleri arzu edýän. Sag bolun. Sağlyk Goraş we Derman Senaty işgärläriniň güni münasibetli geçirilen ilmi maslahat soňra öz işini bölümçilerde dowam etdi. Kardiologiya ilmi kliniki merkezli hastahanasynda ýokanç keseler merkezleri müdiriýetinde inäniň we çağanyň saglygyny goraş ilmi kliniki merkezinde paýtatymynyň 11-nji saglyk oýuny jemgyýetçilik saglygy we iýmit merkezine geçirilen maslahatlarda çykyşlaryň bir näçesi diňlenildi. Milli saglyk goraş ulgamynyň gazananlary maslahatlarda diňlenilen çykyşlaryň özüni düzdi. Yurdumuzda giyinden bellenilýän Sağlyk Goraş we Derman Senaty işgärläriniň güni başlanyp geçirilen aýdym sady dabaralar hemem medeni köpçülik şäherleri Ahal, Balykhan, Daşowy, Lewap hemem Mary vilayatlaryna şahatlyk şowuny besenli. Vilayet häkimlikleriniň vilayet Sağlyk Goraş müdürlikleriniň guramaklarına geçirilen şäherleri saglyk ulgamynyň işgärleri işe gatnaşdylar. Ak ýekdaýly lukmanlaryň bedeg berene bayramçylyk dabaralarına gutlaw sözler bilen çykyşanlar yurdumyzda milli liderimiň başçylygyna Sağlyk Goraş ulgamyna ýetilen belent sekbetler hemem öňde goýulan belent maksatlar şeýle-de gahrymanlar hyzamynyň saglyk ulgamynyň işgärleri hakyna edýän beýmeçwer aralar dogrusynda uly buýsonç bilen gurrungatlar. Hemem hemmeleri yurdumyzda giňden bellenilýän Sağlyk Goraş we Derman Senaty işgärläriniň bilen tüý sürükden otdylar. Dabaralarda medeniýet we sanat işgärläriniň çykyşlaryna uly orun berildi. Olaň belent joşgun bilen ustatlarça ýerine ýetiren aýdym sazlarynyň, tanyslarynyň hemem folklor çykyşlarynyň hoş owazlary hemmelere şahatlyk paýlady. Dowamly el çarpşmalar bilen alkyşlanan şol çykyşlarda gün saýyn galkynýan ata watanymyzyň güllä ösüşiniň, ajaýyp zamanamyzyň saglygyň, dost-soglugyň hemem pek zähmetiň wasfy belentden ýetirli. Şowuny da baralan dowamyna bu ýerde saglyk ulgamynyň öňde barja işgärlerini bayramçylyk sowatary oşurly. Bayramçylyk dabaralarının ahyrynda ulara gatnaşyjylar dürli derman ferişleriniň hemem dermanlyk ösümliklerden saýarlanan melhemlik içkileriniň sergilerini de uly gyzyklanma bilen tomaş etdiler. Şun Sağlyk Goraş we Derman Senaty ministrligine Türkmenistan prezidenti ýurdumyzyň Ilymlar Akademiýasynyň akademigi, lukmançylyk ilmlarynyň doktory, professor Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri kitabynyň 12-nji jiltiniň tanyşdyrylyş dabarasy boldy. Dabara Sağlyk Goraş we Derman Senaty ministrliginiň ýolbaşçylary hemem esasy hunermenleri Urduş düzümlüğün şeýle-de birnäçe ministrlikler, pugdoklyň doranlyş idaralarynyň, jemgyýetçilik guramalarynyň, köpçülikliň habar beriş serişleriniň wekilleri hemde köp sanly talip ýaşar gatnaşdylar. Gahryman arkadağımyzyň galamynyň çykan we diýärmeden baý ösümlik dünýäsi, halk lukmançylygynyň gadymy ýürelgeleri bilen gyzyklanýan giň okuýjylar köpçüligine niýetlenen täze ilmi işi, Sağlyk Goraş we Derman Senaty işgärleriniň güni münasibetli ajaýyp sowgat boldy. Dabara gatnaşyjylar çykyşlaryna arkada prezidentimiň 2009-njy ýylda başyna başlan düýpli ilmi işiniň dowamy bolan täze jildiniň aýratyn ähmiýetini bellediler. Bilinilýär diýärimiň ösümlik dünýäsiniň hakyky ensiklopediýasyny öwrülen Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri kitaby soňky ýyllaryň dowamyna diňe bir türkmen lukmanlary we Derman Senatynyň işgärleri düşünýär, eýsem bu düýpli ilmi işler dünýäň köp halklarynyň diline terjime edilme arkaly öwrenmek mümkinçiligi bolan köp sany daşary ýurtly hunermenler üçin fitoterapiýa boýunça ähmiýetli gollanma öwrüldi. Täze neşiriň sahypalaryna watanymyzyň çägine bitýän dermanlyk ösümlikleriň bejerjilik aýratynlyklary, olary ilmi we halk lukmançylygyna ulanmak bilen bagly meseleler jikme-jik beýan edilýär. Günnäger lukmançylygyny esaslandyran görnükli alimdan, şeýle hem halk tebipleriniň lukmançylyk babatda oňy tejribeleriniň nesillen-nesile geçirilişiniň, tebiği ösümlikleri giňden ulanmagyň serişdeleriniň ajaýyp ilmi işiň özüni düzýänligi belerlikler. Mehriban arkadağımız dermanlyk ösümlikleri öwrenmegi işine ömrüniň köp ýyllaryny bagş etdi. Häzirki döwürde käbir dermanlyk ösümlikleriň bejerjilik ähmiýeti resmi ilmi lukmançylykda ikrar edildi. Dabara gatnaşyjylar mazmuny we ähmiýeti boýunça gymmatly hasaplanýan bu kitabyň yerli ösümlik dünýäsiniň hemde türkmen topragyna bitýän dermanlyk serişdeleriniň ajaýyplygyny açyp görkezmekde ähmiýetliligini notadlar. Tebiği ösümlikler köp ýyllyklaryň dowamyna dürli keselleri bejermekde möhüm serişde bolup hyzmat edipdir. Mehriban arkadağımız etraflaşdyrylan ýaban ösümlikler bilen okuýjylary ilmi nukdaý nazardan tanışdyrga. Kitabyň sahypalaryna şolan suratlary, maglumatlary, biologik aýratynlyklary, ýaýran ýerleri, tebiği gorlary, dermanlyk serişdeleri, kimiki düzümi, ulanylşy, taýýarlamagyň we peýdalanmagyň usullary takyk tertipnama esasyna görkezilýär.
Arkada prezidentimizin düýpli ilmi işiniň nowatdaky jildi hemde dünýäniň köp dillerine terjime edilen ozolky jiltleri köpçülikliň nusgadyr. Diýarymyzyň ajaýyp ýerleriniň owadan suratları, ösümlikliň atlarynyň rus, latin, türkmen sözlügi, dermanlyk terişdeleri ýygnamagyň seni namasy kitabyň mazmunyny hasan baýlaşdyrýar. Berkar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ýurdumyzyň saglyk uruşulgamynyň ötüşi goýgeten derejat hakynda beýan edilýän maglumatlar okuýjynyň ünsüni mehriban arkadamyzyň paýhasly ýol başlygyna işlenip taýýarlanan saglyk döwlet maksatnamasynyň çäklerini milli saglyk uruşulgamyna durmuşa geçirilýän ägirtuli özgertmelere çekýär. Cemiyetçilik wekilleri hemde ordaş ulgamyň hunermenleri täze neşiriň çuňur öwrenilmeginiň we wagt edilmeginiň wajypdygyny atar. Ösümlikler we olan bejer şaýratynlyklary hakynda ilmi maglumatlary özüne jemleýän bu kitabyň giň okuýjylar köpçüligi üçin gürrüňsiz gyzykly boljakdygyny, ähli adamlar üçin ýakyn maslahatça öwrüljekdigini bellädiler. Tanıştyrış dawrasynyň ahyrynda oň gatnaşyjylar hormatly prezidentimize ýüzlenme kabul etdiler. Yurdumyzyň saglyk uruş we derman tenady işgärleriniň uly toý dawarlar bilen beýlenip geçilen bayramçylyk gününde Mary welaýatynyň bagtyar raýatlary hem saglyk uruş ulgamynyň işgärleri şahdykly wakaň şaýady boldyr. Hormatly prezidentimiň halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejelerini ýokarlandyrmak barada edýän aradalynyň çäginde bu dawarly günde Mary welaýatynyň bayramary trawynyň çäginde döwre waplaşdyrylan hem ähli amatlyklary bolan owa saglyk merkezi dawarly ýagdaýda açılıp ulanılmağa verildi. Mary welaýatynyň saglyk uruş ulgamynyň işgärleri we bayramaly trawynyň gatakar geňeşliginiň bagtyar ýaşaýjylar üçin Türkmenistanyň saglyk uruş we derman tenaty işgärleriniň bayramçylygy goşa şatlyk goşa toý bolup geldi. Mary welaýatynyň bayramaly trawynyň gatakar geňeşliginiň arq owasynyň owa saglyk merkeziniň her bir otagynyň dünýäniň ösen döwletleriniň önüm öňürjileriniň iňkemil innowasion lukmançylyk tehnologiýalary we enzamlary bilen ýokary derejede üpçün edilmegi. Ediz arkadagymyzyň ýylatymyzyň ýaşaýyş durmuş derejelerini ýokarlandyrmakda we olaň saglygyny goramakda amala aşyrylýan belent maksatly işleň aýdyň netijelerdir. Bu owa saglyk merkezini Mary welaýaty häkimliginiň düýpli guruluş müdürliginiň buyurmasy satynda Bayramaly şäherindäki Beghan Demirçi Hususi Kärhanatynyň guruluşçylary döwre waplaşdyrdylar. Bu owa saglyk merkeziniň açylmagy münasibetli uly bayramçylyk dawraty geçirildi. Oňa welaýatyň saglyk uruş hemde dermanhana müdürlikläriniň işgärleri, etrawyň jemgyçilik guramalarynyň wekilleri, hormatly ýaşullar, mehrem eneler, Hususi Kärhananyň işgärleri we etrawyň bagtyar ýaşaýjylar gatnaşdylar. Bugünkü dawarany welaýatyň Kemenadynaky döwlet drama teatrnyň artistlarynyň medeniýet funwady saatlarynyň we dürli dörejelik toparlarynyň şowkunly çykyşlary berdi. Ýerine ýetirilen aýdym saatlarda berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwri, hormatly arkadagymyzyň saglyk ulgamyny amala aşyrýan beýik özgertmeleri, sagdyn durmuş ýörelgeleri baradaky aýdymlar hassa belentden ýanglandy. Dawran dowamyny gutluk sözleri aýdylyp, döwre waplaşdyrylan binanyň guruluşyny görelleri zähmet çeken guruluşçylary hormatly prezidentimiziň adyndan sowgatlar dawraly ýagdaýda gowşurly. Bu ýerde hormatly arkadagymyzyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly ilmi ensiklopedik kitaby satyna ýürüýti taýýarlanan dermanlyk ösümlikleriniň sergisi guruldy. Dawra tamamlanandan soň hormatly ýaşullar we bu ýere gelen mehmanlar saglyk we arasatçylyk düzgünlerini berza etmek bilen owa saglyk merkeziniň döwre waplaşdyrylan binatynyň içine aýlanyp oň otaglary bilen ýakynan tanışdylar. Owa saglyk merkeziniň lukmanlary olary bu ýerde ýerleşdirilen lukmançylyk enzamlarynyň aýratynlyklary barada gurrun berdiler. Her bir iş otagynyň lukmanlyň zähmet çekmegi, gelen näsaglara ýokary derejede hyzmat etmegi döredilen şertler hemmeleri buýsandyrdy. Bu saglyk merkezine kabul ediş maşgaly lukmany barlyk hana, derman hana, ultrafes barlygy, elektrokardiografiýa barlygy, rentgen, diş wejer, fizioterapiýa, günnüzki stasionar we başga da bir näçe otaglar bolup, olar bagtyar owa ýylatyna lukmançylyk hyzmatyny bererler. İş otaglarynyň hemmeti dünýäniň belli önüme öňürjileriniň dünýä meşhur lukmançylyk tehnologiýalary we enzamlary bilen üpçün edilenler. Owa saglyk merkeziniň ýokary hilli lukmançylyk enzamlary bilen üpçün edilmegi keselliň öňüni almakdan, raýatlan kesellerini öz wagtyna ýüze çykaryp bejermekden, hemde ýylaty edilýän lukmançylyk hyzmatlarynyň hilini hasy ýokarlandyrmakdan ibaratdyr. Bu enzamnyň saglyk uruş işgärleriniň aýratynyň maşgaly lukmanlarynyň ýylat aratyna keselleri garşy göreş şäherlerini, şeýlede öňüne alýş tanzymlaryny milli maksatnama laýyklykda geçirmäge uly ýardam berer. Bu ýerde döredilen şertlerden göwünler galkynan ýyl sarpal ýaşullar we mehmanlar ýurdumynyň saglyk ulgamyny ösürmekde hem lukmançylyk hyzmatlaryny kämilleşdirmekde alyp barýan dünýä nusgalyk işler üçin alim we lukman arkadagymyza alkyş we hoşallyk sözlerini aýtdylar.
Şugun paytahtymyza Aşgabat şäheriniň gün orta böleginde üstü ýapyk köp gatly avtodrolganyň açylyş dawarasy boldy. Ol paytahtymyza täze açylan estetik merkeziniň ýanyna ýerleşýär. 240 avtolog goýmagy niýetlenen täze avtodrolga halkary ölçegleriniň hemde aýratynlygy we enzamlaşdyrylyşy bilen häzirki zamanyň talaplaryna dogry laýyk gelýär. Bu ýerde avtoýolga hemde ulaglaryň ýağlaryny çalyşmak bilen birlikde sürücülüğün amatlylygy üçin hemme zerur şertler döredildi. Täze gurulýan binalar, önümçülük, meden durmuş, ilim bilim maksatly desgalar, lukmançylyk we sport merkezleri, döwrap ýaşaýyş saýlary, ýurdumyzyň baş şäheriniň gözelligini artdyrmak bilen bir hatarda halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýokarlanmagyna ilady hödürlenýän durmuş hyzmatlarynyň ýokary hil derejesiniň üpçün edilmegine möhüm orny ýelýär. Muňa öýdi paýtagtymyzyň ýol ulug düzüminiň we binägärlik çödügüdüniň döwrap derejede kämilleşdirilýändiginiň nowataq suwutnamasydyr. Soňky ýyllarda paýtagtymyzda we umuman ýurdumyz boýunça şuň ýaly desgalyň sanynyň artýanlygy, ulug goýulan ýerliň sanynyň köpelýändigi bellärliklidir. Amatlyklardan başga da döwrap avtodrolgalar bedelşiniň we tatlamatynyň oýlanşykly düzülşi bilen şäheriň özölçli bedeginiň täze ury hökmünde daşy gurşawy, sağlaşyklyk goşýar. Hormat alymlar, indi bolsa ýurdumyň ulaytany we paýtaht Aşgabatda 10-njy oktýabrda saat 20-den 11-nji oktýabrda saat 20-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumatçylygynyň berýän habary bilen tanışalım. Balkan ulaýatyna Adkemburty howa bolup günnordan teleskonto 8-13 metr käýerlerini 16 metrçe ýetýän şemal utar. Howa gecesine 6-11 gradus, gündüzine 18-20 gradus. Kenar ýak taraplaryna 14-19 gradus maýl bolar. Ahar ulaýatyna Adkemburty howa bolup günnordan teleskonto 8-13 metr ýetýän şemal utar. Howa gecesine 2-7 gradus, gündüzine 15-20 gradus maýl bolar. Mary welaýatyna Adkemburty howa bolup Demirgazyk günnordan teleskonto 8-13 metr ýetýän şemal utar. Howa gecesine 1-6 gradus, gündüzine 15-20 gradus maýl bolar. Lewap welaýatyna Adkemburty howa bolup Demirgazyk günnordan teleskonto 7-12 metr ýetýän şemal utar. Howa gecesine 0-5 gradus şende, gündüzine 16-21 gradus maýl bolar. Daşoğuz welaýatyna Adkemburty howa bolup Demirgazyk günnordan teleskonto 8-13 metr ýetýän şemal utar. Howa gecesine 0-5 gradus şende, gündüzine 14-19 gradus maýl bolar. Paýtaht Aşgabatda Adkemburty howa bolup günnordan teleskonto 8-10 metr ýetýän şemal utar. Howa gecesine 5-7 gradus, gündüzine 16-18 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça oktyabr aýynyň 11-ne magnetik hadisasynyň durnukly ýagdaýda saklanyny aşylýar. Edi vatandaşlarym, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan bölejikleriniň möçberiniň kadadan 10 köterim artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedene ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Mehriman ýeşler, bu düzümleri berk berjaý etseňiz, ýylyň islenip pasynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriman adamlar, şunuň bilen watan habarlary peşinde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe ata watan Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär. Ähli ösüşüň ödeninde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edilýärler.